Ozon Türkmenistan'a eltip bermek hyzmatyny ähli sevitlere giňeltdi. Ozon platformasy 2026-njy ýylyň 27-nji martynda Türkmenistanyň resmi taýdan işe girdilenden soň 3 aprelden başlap ýurdun ähli sevitleriniň ýaşaýjylar üçin el ýeterli boldy. Ilki başda hyzmatdyny Aşgabatda işleýän bolsa, häzirki wagtda Sargytlar Türkmen Poçta karhanasynyň istenlik poçta bölüminden alyp bolýar. Ulanjylara elektronika, egneşik, öý üçin harytlar we başga da köp türlü önümler hödürlenýär. Tölegler ýurdun ygtyýarly banklaryň kartlary arkaly online tölew hyzmaty işleňleşdirilen ýagdaýyny amala aşyrylýar. Değişli bank kartı bolmadyk ýa-da ony resmileşdirmedik boýunça soraglary bolan raýatlara Türkmen Poçtanyň 075 belgili ýüri telefon belgisine jaň edip ýüz tutmak maslahat berilýär. Sargytlar alyp boljak nokotlar barada täzelenen maglumatlary platformanyň saýtynda görüp bilersiňiz. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin Türkmen portaly agza bolan habarlar, täsinlikler, videolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly biziň bilen galan.